بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين والصلاة والسلام على خير خلقه ونور عرشه محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. محمد رسول الله والذين معه أشداء على الكفار رحماء بينهم تراهم ركعا سجدا يبتغون فضلا من الله ورضوانا سيماهم في وجوههم من أثر السجود ذلك مثلهم في التوراة ومثلهم في الإنجيل كزرع أخرج شطأه فآزره فاستغلظ فاستوى على سوقه يعجب الزراع ليغيظ بهم الكفار وعد الله الذين آمنوا وعملوا الصالحات منهم مغفرة وأجرا عظيما. صدق الله العظيم. Başımızın təci, tağsirli, yüzleri nurli, dilleri doğali, hacdədili, yürekler nuri iman bilen yalfıllap duran kıymetli, erzeşli, yaş, yigit dostlarım, Huday Tebarek ve Teala hemmenizin etyen taatlarınız, ibadetleriniz, Allah'ın dergahına kaldıryan kollarınız, etyen hayır dualarınızı Allah barinizden kabul etsin. Huday Tebarek ve Teala parahatçılığı, emniyeti, can sağlığı, nığmat bolçuluğu başımızdan ayırmasın inşallah. Hazreti Ömer radıyallahu anh 6. celese Hazreti Ömer'in yaşayışının 6. celesesinin içinde Hazreti Ömer bir vaqtda bir samani, bir yerde yatan bir saman, qurip yatan alaqadani Hazreti Ömer leytani kuntu hadihi tibne kaş diptir men şey saman men molsatdım da diptir. Kaş qurip yatan saman men molsatdım da. Kaş men neşe saman ýaly bir erzişi ýok bir zat bolsatdım da. Kaş ecem meni, enem meni dünya getirmedik bolsatdı da. Kıyamatyň hesaby, arasat meydany görmeli. Şu zatlary kaşke men şu samanyň ýerine bolup, hiç tatçelli bolup ecem men bir dünya getirmedik bolsatdy da diýip kıyamatyn gaýyg etýän Hazreti Ömer mahtumul sözlü aklyň yetince kıyamatyn gazan bikar yatince diye mahtumul işan. Mahtumul sözlü aklyň yetince kıyamatyn gazan bikar yatince bikar yatanyndan adam ahiret kıyamatyn gaýyg et diýip mahtumul işan Hazreti Ömer'in kıyali kıyamaty gaýyg etmäni mahtumul işan aýtdy. Kıyamaty Hazreti Ömer ýaly adamla Hazreti Ömer ýeke yerin ýüzüniň inki gawa adamy sipdir Rasulullah aleyhisselam şol bozorg bar gaýyg etýän bolsa bizler hükmen kıyamaty ol qyyn ýagdaýlary gaýyg etmeliler musulman dogalla. Hudaý Taala hemmemize ol ýagdaýlar aňsat etsin. Hazreti Ömer bir wagtda Hazreti Ebu Bekr Siddiqy görenne ya hayran nasi ba'da Rasulillah ey Rasulullah'dan sonra adamlaryň ýagşysy adamlaryň gawsyp Hazreti Ebu Bekr Siddiqy gıýgyrýa. Hazreti Ebu Bekr Siddiqy aýdypdyr, sen maňa adamlaryň ýagşysyp gıýgyrýärmi? Sen meni adamlaryň ýagşysyp çağırýarmy ey Ömer? Halani ki Rasulullah aleyhissalatu vesselam'dan men eşitdim ma tala'ati şemsu ala raculin hayrun min Ömer. Şu gün yalfallap Ömer'den ýagşy adamyň üstüne dogan nädir diýip ýeriň ýüzünden gawsy sen edip goýdy Rasulullah aleyhissalam diýipdir Hazreti Ebu Bekr Siddiq. Sen maňa adamlaryň gawsyýarmy? Saňa Rasulullah aleyhissalam adamlaryň gawsyp aýtdy. Onda da Hazreti Ömer kıyamatyn gaýyg edip kaşy samanyň ýerine men bolsatdym da diýe. Arada bir gün Rasulullah aleyhissalam Hazreti Ömer'i gözläp, mılgyp, tebessüm edip ýyljarypdyr. Rasulullah aleyhissalam ýyljaryp gülakadany Rasulullah aleyhissalam Hazreti Ömer aýdypdyr,
İnnallaha azza ve celle nazara ileyke biş-şefaqati ve'r-rahmeti leylete Arafa. Ey Ömer, bilýänmi näme diýip ýyljarýan, näme diýip gülýänimi? Arafan gijesinde Hudaý Taala saňa rahmet nazary bilen bakdy, şondan sirim gülýän diýipdir. Hudaý Taala alem jahanyň eýeti Allah saňa rahmet nazary bilen, saňa rahmet edip, saňa şefakatlik bilen, saňa hamraklyk bilen Allah bakdy. Şondan men gülýän diýip Rasulullah aleyhisselam aýtdy. Onda da Hazrat Ömer kıyamatyny gaýgydyp Rasulullah aleyhisselam adamlaryň gawsypdy. Hudaý Taala rahmet bilen bakan adamsy kıyamatyny gaýgydyp, kaş şu samanyň ýerine men bolsatdym, ejem men dünýäge getirmedik bolsatdy da diýip ahiratyny gaýgyddy. Ahiraty gaýgytmek hemmämiziň wezifämizdir. Allah bizi ahiratyny gaýgytýarlardan etsin. Allah bizi ahiraty unutýarlardan etmesin. Bir gysgazyk bir nokta, bir kilidi noktasy. Aýtýan eşdiýärler hemmämiz bir belläýliň. İmam Müslim'in rivayetinde Resulullah aleyhissalatu vesselam aýtdy: "İnnallaha yuhibbul abdet-taqiyyal ganiyyal khafi." Hudaý Taala bir bendede 3 tane hasiyet kılık bolsa şonu gowurýar diýipdir. Resulullah aleyhissalam. Ol bende deslapky kılık. Özümüz bir sebok sengini diýiliň, özümüz bir hesaba teredik salaýlyň, şu zatla ba bolsa Hudaýy şükür edeýliň. Ýok bolsa özümizde döretjek bolaýlyň. Allah şu kılıkla bir bendede bolsa gowurýar diýipdir. O näme 3 tane? At-taqi, halal haramy mydam saýgarýar. Ay haram olsa aňrakda dursun diye. İkincisi el-gani, yürek bay adam. Ay işi dünýäniň ýerinde ne namaz, ne dähret, ne halal, ne haram. Yo bizir azadyň ýerinde de yürek bay adam. Ay Hudaýyň beren halaljak bolsa kanaty bar. Hudaý Taala şol bendäni şygylyk sebepli gowurýar. Üçüncüsi Allah'ın gowurýan zady el-khafi. Şun gaýym belläýliň ýaş dostlar. Özüň bilen Hudaýyň arasynda bukdurgulja bir däne ameli bolýar bir bendeliň. Az bolsa bolsun, hiç kim bilmesin, özüň bilen Hudaý bilse bolýar. Şol özü bilen Hudaýyň arasyndaky bukdurguly bolýan gylyk bende bilen Allah'ın arasynda bolsa, Allah şo bendeler gowurýar diýipdir. Özüň bir az bolsa da özüň bilen Hudaýyň arasynda bir ýagşy amel goýaýlyň. Tasaddaqu walau biqalilin. Şu sadaka azı kıyamaty gaýgytmek barada gurrun etdik da. Şu az bolsa da bir sadakany hiç kime bildirmeýän aýdyp durýan eşdiýärler de sadakamyz bolsun. Näme diýip sadakan diýilýär? Kıyamatyň gyzgynlygyndan saklajak, sen başyňa kölege berip durjaklar sadakandyr. Hiç kime bildirme, az bolsa bolsun, hiç kim bilmesin. Şu sadaka kıyamatyň gyzgynlygynyň öwüne geçýändir. Bir gysgazyk yeňiljek bir zat Hazreti Ömer ýaly buzurgwarly kıyamatyny gaýgytýän bolsa, kıyamaty gaýgytmek hemmämiziň wezifämizdir. Geçen jelese Hazreti Ömer musulman bolup Mekan ullaryny öz aýlanakydan eşitdiňizmi? Men musulman boldum diýäkadan Hazreti Ömer şeýle aýtdy. Hazreti Ömeriň musulman bolmaklygy bir ulakon wakyy ruýdatlaryň bir taryhda. Musulmanlar şöwket tapýar. Musulmanlar Hazreti Ömer imanyny girende güýçlenýär. Musulmanlar bir arka çykylanny, bir hami himayet etýän, bulara bir arka çykýan, arkada tapylanny musulmanlar şonu ihsas etýärler. Hazreti Suheyb Rumi Rumdan kul bolup, berde bolup Mekke satylan kullan birimişdik. O da imany gir musulman bolan deslapky sahabalardan bir toparlaýtdyrlar 6-njy nefer imany giren diýerler. Hazreti Suheyb Rumi deslap imany girenne bagadri iman eziyet berýänmişlikle, bagadri urýänmişlikle Hazreti Suheyb Rumi radıyallahu anh näme kepleýänini bilmeýänmiş. Yani şehatda baryp akyllan şaşan ýal bolup näme diýänini, näme kepleýänini bildirmeýän ýagdaýy eltýänmişlikle. Hazreti Suheyb Rumi aýtdy: "Lemma aslama Umar zahara al-islam." Hazreti Ömer musulman boldymy, islam şonu ýüze çykyp başlady. Ve du'iye ileyhi alaniye, İslam dinine aşkara bizim dinimiz İslam hadiyakıdan çağırılıp başladı. Geçen jelese aýtdyk, Ömer kert İslam ra aşikar bir aras giti çobağı bahar diyani. Hazreti Ömer musulman bolandan soňra İslam inni ýüze çykyp başlady diye. Emma inni
Musulmanlara onu da kafirla bir taraf bol, musulmanlar bir taraf bol, musulmanlar öz ýagdaýlaryna goýmaýamyşly eziyetleri musulmanlardan savulana kafirlan. Hazret Ömer'in geçen jelesi aýtdyk, hicretiniň mugaddamatyny şundan meýlek başlaýar. Hazret Ömer inşallah fursat bolsa hicret etýärligini içindäki dersleri bilen aýdar. Hazret Abbas Rasulullah aleyhisselam'ın ağası emusi Abdülmuttalib'in oğlu ol aýtýar, şu kafirler eziyetleri berip başlap, şu eziyetlerin ahir Medine'ye garşyn hicrete soňlaýarlygy barada. Hazret Abbas aýtýar, bir gün men mesjitde otyrdım, Ka'baň Beytullah'ın kenarynda. Şo wagtda şu zaman şol musulmanlaryň şu ummatyň Firavunu tanylýan Ebu Cehl geldi. Ol maňa garşyn men Muhammed'in ağasygym bilaqadan maňa aýtdy, inna lillahi alayya in ra'aytu Muhammeden en ata'a ala unuqih. Haýş Allah bilen ant bolsun nipdir ol betbaxt Ebu Cehl. Men Muhammed'i görsem bolýar şon aýaklamyň etegine alaqadan boyunna bir aýagym goýaryn şoň diýipdir. Hazreti Abbas aýtýar, "Fa kharajtu ila Rasulillahi sallallahu aleyhi ve sellem." Şondan Rasulullah aleyhissalama garşyn çykdym, bardım. Habar verdim, Ebu Cehl şeýle hewara uly kepläpdi, oňa görünmedi ýakadan men Rasulullah aleyhissalama aýtdym. Rasulullah aleyhissalam şunu eşden wagtynda qahara menaqadany gün mesjide garşyn Rasulullah aleyhissalam de çykyp gaýtdy. Kiminki zatlygy belli bolsun näýakadany göreýil, kimi defeleýärligini göreýil ýakadan Rasulullah aleyhissalam qahar bilen çykyp Mesjidul Harama garşyn Mekke ýanky Beytullah garşyn Rasulullah aleyhissalam qahar bilen gaýtdy. Gafdan giyirmäni Rasulullah aleyhissalam hawlygyp diwardan bökletdi diýe Hazret Abbas. Rasulullah aleyhissalam şu kef Ebu Cehl diýe diýilende eşdenne bu gadry qahar bilen gaýtdy, şu gafdan giyirmäni hawlygyp Rasulullah aleyhissalam diwardan bökledi, diwardan zyňdy. Men aýtdym diýe Hazret Abbas, ay özüm agtaratym o bugurrun, özüm men gaýtam many gömügül gurrun gazyp çykaradym o etmelle iş edadım o diýip oda gallym diýe Hazret Abbas. Şondan Rasulullah aleyhissalam gelaqadan Beytullah'ın ýanyna durup Ebu Cehl'da du Rasulullah aleyhissalam gıyğırıp okuyup başladı. İqra bismi rabbikellezî halaq. Halaqal insâne min alaq. İqra ve rabbukel ekrem. Ellezî alleme bil kalem. Allemel insâne mâ lem ya'lem. Kella innel insâne leyetgâ er-ra'âhu istagna. Şu ayet Ebu Cehl barada inen ayan okuyuptur. İnsan azıcık özi malı artanna, insan özi azıcık bir mülkü artanna, insan azıcık şöhratı artanna, Allah'ın peygamberine da dil yetirip başlaya, hatta naşiye insanlık Resulullah aleyhisselam şayan okuyup başladı. İnsan azıcık özi kimmike diyenne hatta naşiye toğyan etye. Ebu Cehl varada inen ayani İkra surasından Resulullah aleyhisselam okuyup başladı. İnsan hatta naşiyada bir adam malı artı verse, inni hiç kime ihtiyacı bolma verse insanın hisleti ütkak gidiverye. Ebu Cehl varada Resulullah aleyhisselam şunu inderye. 16-17 yıl mundan önce okuyup yören wagtymyzda muallettik şonda hiç gaýsyňyza tanymaýaňyz bir wagtda biri bir istihdamim ma işim ma diýakadan yeke şi okuyup yören kiçiňräjik muallalaňda başyna oturakadany bir doga et men bir geçeyin naşi işe, bir doga et edarak men geçeyin na, men falan yeri geçeyin na. Şu tek muallalaň ýanyna oturup çökedi şakadany şolara doga ettir gitdi da. Soňra işi geçdi 16 yıl soňra wagt geçdi 16-17 ýylla bolla bu waka. Az inni işi tutupdyr, näçe wagtlap işi rewas bolupdyr, işi gaw tutulupdyr, isleýän maksat muradyna ýetipdir. Yoldaşlarymyzyň biri aýtdy, "Ay şoň ýanyna baran wagtynda diýe, ay sizde bikarly da nämeň ýerinde gezip ýöňüz diýakadan nauzubillahi şeýle keplep ýör" diýe. Kella innel insane leyetgâ. İnsan azıcık özün biyini yaz görenne, inni işi tutya, öýli bolýa, maşilli bolýa, 16 yıl mundan önce, 17 yıl mundan önce, yımrık ýaly oglanyň ýanyna çökedi şakadan doga et işim tutsun diýipdi.
Inni biniyaz bolandan sonra ay size bikarlı da nämeňe ýerinde umruňyzy sarf etmeýäňiz, nauzubillah. Ebu Cehl barada inipdir. Resulullah aleyhisselam şunu okuyup başlapdyr. Ebu Cehl'in yanına duran adam ayıptır. Ya Ebel Hikem, hada Muhammed. Ey Ebul Hikem deyipdir. Ebu Cehl'e dislap kunyesi hikmetin eyesi, sahibi hikmet. Ebu Hikem diýilýänmişdik. Emma Hazreti Sumeyye imana girenne erkekliň yüz garasy bolýar. Özüni erkek diýip erkekliň de yüz garasy bolýar elbetbaht. Bir ýaşuly zinana la ilahe illallah Muhammed Resulullah diýip imana girelligi sebepli onu bir biderek teleke ýagdaý bilen şehid etýär. Resulullah aleyhisselamyň kunyesini üýtgede akadany Ebul Hikem däro, hikmet eýetdäro, Ebu Cehl diýip Resulullah aleyhisselam kunyesini üýtgetýär. Ey Ebul Hikem, ey Ebu Cehl, şu Muhammed taten hani görseň ayaklarynyň eteginde, ayaklaryň eteginde boyunny başak diýetdiň. Aha görmeýäňmi diýenne ol betbaht aýtdyr. Ala tarawna ma ara? Hey men görýän zadymy siz görmeýäňizmi diýipdir. Asman garalaqydany Ebu Cehle bir zatly görnüpdir. El aýagyny ýitirip gymylap başarmandyr Ebu Cehl. Şondan Resulullah aleyhisselam Iqra surasynyň ahyryna ýetaqydany Beytullah'ın ýanyna secde etýär, çykyp gaýtýar. Müşrikliň eziýetleri häzir de ba. Ya arada Hazreti Osmanyň ogly Emir diýen ogly Hazreti Osman Resulullah aleyhisselamyň körekeni. Emma bi Emir diýen ogly Hazreti Ruqayya Resulullah aleyhisselamyň gyýzyndan da başga zinanasyndan bolan Emir Hazreti Osman ibn Affanyň ogly ol aýtýar. Hazreti Osman atam bir wagtda Resulullah aleyhisselamy Qurayşyň beren eziyetlerinden aýdyp başlady. Şonu aýdyp duka atamyň gözüni gözledim. Hazreti Osmanyň gözleri ýaşaryp dutdyşyny aýdyp duka. Hey şu Qurayş ýaly Resulullah aleyhisselamy eziyet beren millet ýokdur diýäkdan gözleri ýaşaryp duka Hazreti Osman şunu aýtdy. O näme? Arada bir gün gördüm Resulullah aleyhisselam Hazreti Ebu Bekr Siddiq'in elinden tutaqadan Beytullah'ın daşından tavaf edip ýör. Beytullah'ın ýanyna Hajarul Aswad'ın ýanyna Uqbe diýen adam Ebu Cehl, Umeyye 3 nefer walaqadan İslamyň uly düşmanlary. Şular üçüsi Hajarul Aswad'ın ýanyna otýarlar. Resulullah aleyhisselam da Hazreti Ebu Bekr Siddiq bilen tavaf edip aýlanyp ýör. Deslapky tawafyny aýlanan wagtynda Ebu Cehl Resulullah aleyhisselam deňizine ýetenni Resulullah aleyhisselamyň ýokuş görjek zadyny aýtdy. Resulullah aleyhisselam ýüzüni çitdi, belli boldy Resulullah aleyhisselam gynandyrdy. Hazreti Osman aýtdy, men şonu eşitemde göremde bardım Resulullah aleyhisselamyň bäri başyndan men girdim. Resulullah aleyhisselam aratallyk aňyrsyndan Ebu Bekr Siddiq bärsinden men Resulullah aleyhisselam barmaklaryn men barmaklarymdan şeýle geçir akadany men bilen bileje tawaf etdi. İkilenci Beytullah'ın daşından aýylan tawafy giremizde Ebu Cehl aýtdy, "Wallahi la nusalihuka ma balla bahrun." Wallahi ey Muhammed biz sen bilen hiç wagtda sulh edip oňuşmarys. Şu derýa gurýar biz sen bilen hiç wagtda oňuşmarys dedi. Resulullah aleyhisselam muňa öwrlaqydan "Ana zalik." Derýa gurýsa da men siziň diniňize öwrülmerdim. Men siz bilen oňuşmarym dedi. On yine aýlanlyk innike gaýtaky tawaf, üçüncü tawafa giremizde bulla aýagy üstüne galaqadany Resulullah aleyhisselama garşyn Ebu Cehl elini uzadaqadany Resulullah aleyhisselam guruyny ýaqadan gelýär. Hazreti Osman aýtdy, Ebu Cehlin gursagyndan itikläp göberdim. Ebu Cehl barşyny gurugyna ýykylaqadan aňyrlyň oturdy. Hazreti Ebu Bekr Siddiq de Umeyye'ni aňyrlyň itikläp saklady. Resulullah aleyhisselam de Uqbany eli bilen aňyrlyň saklaqadan durdy. Şondan Resulullah aleyhisselam aýtdy, "Bi'sel qawmu entum li nabiyyikum." Siz neveýle bir teleke kowm bolýaňyz öz peýgambeриňize. Siz neveýle bir teleke kowm bolýaňyz öz peýgambeриňize berýän eziýetleriniz bilen nidi? Şondan Resulullah aleyhisselam öýüne garşyn aýtdy, biz de ýerine çykaýtdyk. Hayatynyň gapsyna Resulullah aleyhisselam duraqadan aýtdy, "Bu uşluk sizlere Hudaý Taala bu güllerde geçirer. Allah öz dinini zahir eder. Allah öz kelamyny tekmiller. Allah öz dinine nusret kömekleri berer. Sizin görüp duran şu 3 tane yanka adamlar gözläp durun. Allah sizin gözüňiziň öwüne şolaň damaklar çalynýany siz görersiňiz" dedi.
Aydany ýaly şol betbahtla Bedir jeňinde Ebu Cehlin da helak bolýarlygyny, kılıçdan geçýärligini gözümüz bilen gördük diye Hazret Osman. Adamın päli azmasa ýoksam Resulullah aleyhisselam ýaly insana da eziyetle bamışdyka jawan dostum, ýaş dostum. Senne dine ýawşak bolsaň, senne bir ýerde namaz okuyan bolsaň, senne bir arasalyň içinde gezýän bolsaň, eziyetle bolýanmışdyka. Hazreti Sadi aleyhirrahme aýtýar: her keşirini furuşet, müşteri bervey bejuşet. Süýjü satýan adam şirini satsa, süýjüzat satsa, süýjüzatyň üstüne siňek de gelip gonýandyr. Süýjüzat erzeşli zat bolsa, siňek de min gapdalynyň üstüne gelip gonýandyr diýär Hazreti Sadi. Ya megesra perbi bendet, ya eselra serbi puşet. Ayşi siňekle de aýyşmady ýakadan eger muny gaýgatýan bolsaň, sen iki ýoluň ma diýipdir. Ya satýan şiriniň baglamaly bolýan, ol balyň gafasyny ýapmaly bolýan, bir süýjü satmany goýmaly bolýan sen. Ýoksam da siňekler innemelle bolýan, olaň ganatlaryny daňmaly bolýan sen. Olaň ganatlaryny gyrmaly bolýan. Senne din bir süýjü zatdyr, din bir şekerden äsellen süýjü zatdyr. Sen diniň ýyzynda zähmet çekýän, kelase gelýän, şaýat kefeşdiň. Şaýat de hukman gaýgyrmaýarlyndy. Hemme zat bereks bolupdyr da anne. Ýaş oglanlar aýtýardy, "Ey menşi saqqal goýýan, böwrük goýýan, sen neçe ýitirip ýöňmi? Başga bir namaz okuýmaýany, mutaessifane diýilmi ýa, näme diýip şeýtirip gelýän" diýip. Emma neçe bir gawrak bolup gelýärdi, sen neçe ýitip ýöňmi? Senne bilen ýetip ýöňmi? İnnemelle bolýar Resulullah aleyhisselamyň başyna bamışdyk ýaş dostlar. Hazreti Bayzid Bestami Ariflaň sultany bolan Bayzid Bestami aýtýar: her bir adamy Allah özüne meşgul etse, yani her bir bende Hudaý Taala şonu özüne meşgul etse, görýän gaw ýerleri barasyň gelýär, gaw zatlaryň ýerine gezesiň gelýär, gaw gurrunlary eşdesiň gelýär, gaw adamlara barasyň gelýär. Şula Allah seni özüne meşgul etdi da. Her bir adam Allah özüne meşgul etse, şol adam boyun alsın, başynda bir musallat edip Firavunlar da goýar diýipdir Hudaý Taala. Sen bir gaw boldun dämi? Şonuňa şükret. Ebu Cehiller Muhammed Peygamberiň başyna goýupdyr Hudaý Taala. Bamışdyk. Her zamanada Hudaý seni özüne meşgul etýär. Görýän gaw bolup gezip ýöňdämi? Şu Hudaý Taalaň bir adet Allah, Allah'ın bir sünneti, Allah'ın bir goýan ýoly. Başyna bir Firavunlar da musallat et goýar. Eziýet berip sen başyňda durar. Bayzid Bestamiň öz başynda da bamışdyk da. Bir gelakadan gaýgyrman Sultanul Arifin, ol beýik ewliýa, öz esrinde tek bolan ewliýa, utanman, ýüzüniň suw bolman Bayzid Bestamiňe gelakadany, men seni gözüme sen doňuz bolup göründüň diýipdir da Bayzid Bestamiňe. Hiç ýüzüniň suw bolmany, biedepçilik bilen, terbiýesizlik bilen Bayzid Bestami gelip, sen men gözüme doňuz bolup göründüň diýipdir. Bayzid Bestami dogry aýtýan diýipdir. El-mu'min mir'atul mu'min. Musulman musulmanyň aýnasy. Sen meni bakakadan, meni gözakadan özüň görüpdirsiň diýipdir. Meni gözläpdirsiň, aýnadan özüň görüpdirsiň, özüň islah et diýipdir Bayzid Bestami. Resulullah aleyhissalatu vesselam'ın de başyna bamışdyk bizatla. Ebu Cehl ýaly eziyetle berýärler. Hulasa Resulullah aleyhissalatu vesselam'a eziýetli Qurayşlerden güýçlenip başlaýar, musulmanlara güýçlenip başlaýar. Hasa 10-njy ýyl beýsette Resulullah aleyhissalam peýgamberlik berilenine 10-njy ýylda Ebu Talib da dünýeden geçenden soňra bulan eziýetler artyp başlaýar. Şondan Resulullah aleyhissalatu vesselam Qurayşyň eziýetleri artansaň inni hijretiň muqaddamaty başlap ýördi. Taýyfa garşyn mübarek aýaklary bilen ýanyna Zeyd ibn Harise diýen sahabany alaqadany ýürüp gitýär. Taýyfa Resulullah aleyhissalam mübarek gadamlary bilen baryp 10 güllep Taýyfda galypdyr. Tek eşraflaryna, ulularyna diýenni edajak adamla baý bolsa Resulullah aleyhissalam şolara baryp men Allah'ın peygamberi, men Allah'ın kelamını getirip ýön, hak din bilen geldim. Qurayşy ile beter musulmanlara eziýetleri köfelli. Siz bize gucak açmarsyňyzmy diýip Taýyfyň adamlaryna barya oladaki ozalla Hazreti Ebu Bekir Siddiq'in siretinde geçti. Resulullah aleyhissalami
Nirde bir değerli bolsa, oğlollu bolsa daş belledip Resulullah aleyhisselam'ın mübarek qadamlarını qanadıp, ayaklarını yarıp, ayaklarından qan akıp gelýän ýagdaýda Resulullah aleyhisselam Taif'ten çıkarıp göberýärler. Biz çıkarma dursun, oň üstüne çekinmäni, kabih kepler keplakadany, sen öz eçeriň, sen öz ağalyň, inileň, sen ýygyňa düşmäni, sen gaýtaryp göberipdirler. Sen näzire bizden gelakadan isleýän, biz sen ýygyňa düşeýliýakadany Resulullah aleyhisselamy ağaçy kepler keplýärler. Sen özüňkile sen innemän ýölle, biz näzire sen innemeli. Mahtumul işan aýtmaýarmy? Mahtumul duýdy janyň diýerligine musulmany goýma kafir horlugyna diýýär Mahtumul işan. Resulullah aleyhisselam ýaly buzurgbar, beýik şahsy rahmetmeyen millettir bu kafirler. Resulullah aleyhisselam'a rahmetmeyen millettir. Allah musulman hiç wagtda kafirlere horet koymasın. Taif'tan Resulullah aleyhisselam netije almany ewurlyk gaýtdy. Ondan soňra Resulullah aleyhisselam mawsimi hac bolanda hajyk döwrekden gelýärleri men Allah'ın peýgamberi Qurayşylaryň eziyetleri artygyly Allah'ın kelamını yetiştirip bizi eýe boljak ýokmy, bizi eýe bolmarsyňyzmy diýip Resulullah aleyhisselam şeýlerliň gelen taifalaryň öwünde döwrekden gelýärleri bazar bolsun, mawsimi hac bolsun Resulullah aleyhisselam aýlan ýaşa wagtda Medineden gadimady Yesribden bir 6 adam hajja diýip gelipdirler. Resulullah aleyhisselam şunu diýip duran wagtynda ola eşitipdirler. Ey kavm, bilýäňizmi şu Yahudiler Medinede ahir zaman peýgamberi diýip wäde berýärdiler, aýtýardiler. Şol gyly hasiýetli, şu sifatli şu peýgamberde var. Şu dogry şu peýgamber Yahudyň aýtýany. Yahudilerden önce biz imana girýärliýakadany deslap Medineden 6 şahsly musulman bolup imana girýärler. Bular musulman bolakadan gitýärler, geljek ýyl Medineden 12 nefer bolakadany ewurip gelýärler, ewurlip. Soňra Mina dağda hajda daş atylýan ýerde, Aqaba diýen ýerde, Beýatul Aqabatil Ula diýilýär. Şol Mina dağda, Aqaba diýen ýerde bular beýat etýärler 12 nefer bolup. Gaýtalap bular 12 nefer ýerine gidenler Resulullah aleyhisselam Hazreti Mus'ab ibn Umeyr diýen sahabany bulara ýoldaş edip Medine musulman bolalary Qur'an öwret, namaz öwret diýip Resulullah aleyhisselam Hazreti Mus'aby iberýär. Geljek ýyl bolanda Hazreti Mus'ab 73 nefer edaqadany Medine'nin adamlarından ewurip gelýär. Resulullah aleyhisselam aýtýar: "Ya Resulullah, Medine'de kakılmadı kafi, eşitilmedi kulak koyan nädirin? İslam dinini her bir adamın kulağına eşittirenlerini." Hazreti Mus'ab ibn Umeyr Resulullah aleyhisselam'a 73 neferi getirýär. Bir 73 nefer de Resulullah aleyhisselam bilen beýat etýärler 10-njy ýyl şeýle beýsetden. Şondan bir 73 nefer ýerine gitýär. Resulullah aleyhisselam icazany berýär inni Medine garşyn hicret etmekligi. Qurayşyly ýene eşitipdirler, musulmanlar Medine garşyn hicret etýärler. Bular üýşýärler Darun Nedwe diýen kafirler Sarany Qurayş şotada fitneň başy bolan ýerde näme diýil ha näme diýili? Bir Muhammed eger gitse ýene güýçlenip bize ewurlik gelerbi. Muny bir zady deýliň, öldüreýliň diýerler, nauzu billah. Näzir öldürmeli? Onda şu Arap taifalaryň hemmesinden bir nefer, bir ýigidi, bir daýa oglany üýşüreýliň, Muhammedin gany faqat bir taifak düşmesin. Hemme taifalarda çaşylsın. Oham mani gany heder bolar. Aýmyň taifasy hemme taifalary bilen mugabele bolup bilmer. Bütün Araplar bilen şu gurrunly tamam bolar diýakadany şeýle netije ýetýärler. Hazreti Jibril Resulullah aleyhisselama habar berýär, Qurayşyň seni öldürecek diýip kaslar wa diýip Resulullah aleyhisselama düşökde yatmallar denip Hazreti Ali'nin düşögüne goýup Hazreti Ebu Bekr Siddiq bilen Resulullah aleyhisselam de şundan çykyp gitýär. Hazreti Ebu Bekr Siddiq radıyallahu anh aýdypdyr. Resulullah aleyhisselam bilen Mekke'den çykyp gidenler ahraju nabiyyahum. Bular neveyle teleke kavm bollaly, öz peýgamberini çykardylar. Inna lillahi we inna ileyhi raciun. La yahlikunna, bular hökmen helak bolarlar, bular öz peýgamberini çykardylar. Nagat bir terbiýesizlik, nagat bir
biedepçilik Rasulullah aleyhisselam şu şarayete, şu kıyınçılığa koyup gelen kervanın önüne Rasulullah aleyhisselam durup Taif'e Rasulullah aleyhisselam gidip mübarek ayaklar ganak kayıtmalı. Hazreti Ebu Bekir Siddik bula dargar, bula hükmen helak bolur, bula öz peygamberin şehittirakadan horladılar deyip Hazreti Ebu Bekir Siddik şuna aytdiye. Hazreti Ebu'l Hasan Harakani kuddise sirruh adın kan eşdiýäňiz Hazreti Şeyh Abdullah Ansari, Haji Abdullah Ansari, Hazreti Ebu'l Hasan Harakani'nin muridlerinden. Bir wagt Hazreti Abdullah Ansari kuddise sirruh ayaklama zıncır bağlanaqadani belha men sallala diye. Ayaklamda da zıncır va yol boyun fikrim harap bolup barya. Şu ayaklara şu zıncırla bağlanıp şu biýavre ýagdaýda men barýan. Şu ayaklamdan näme ýalňyşlyk, näme terbiyesizlik çykdy käşi. Nirde men bir biedepçilik etdim käşi ayaklama zıncır urulup. Şeýle men bir şäheriň içine salyp biýavre bolup barýan diýip içim kepletip barýatdym diye. Bu ayağıma zıncır vurulmadan geçirilli. Adamlar aydılli, eliniz bilen daş alakadani şunu belleň diýdiler diye. Jaýyň üstünden, döwerekden ellerine daş alakadan şu meňe garşyn bellecek bolallarını birden ýadyma düşdi. Bu ayaklara zıncır vurulýany Ebu'l Hasan Harakani pirimiň namazlygyny oklamda bilmän ayağım bilen pirimiň maňlaýynyň degýän ýer, secde etýän ýerinden geçip gitdim. Şu ayakla biedepçilik etdi. Pirimiň, ustadymyň maňlaýynyň degip secde etýän ýerine men ayağım bilen bilmän batyp geçädim. Bu ayakla şoň jezasyny çekip ýören o diýdim. Eller şeýle eller bellecek bolup duran elle Osmany bellemäni yaramadylar. Şondan ma'lum boldy men eden biedepçiligim sebepli men ayaklama zıncır bağlanaqadan men salny. Ebu'l Hasan Harakani biedepçilik edilenne ayaklara zıncır urulýan bolsa Rasulullah aleyhisselami terbiyesizlik edilipdi. Rasulullah aleyhisselami Mekke'de jaý bermän Rasulullah aleyhisselami mecbur etdiler Medine karşyn gitmäne. Yoxsam Rasulullah aleyhissalatu vesselam Mekke-i Mukarremeden çıkıp baryan wagtynda bir tarihi gurrun aýdypdyr. Wallahi inneki la hayru ardillah ve ahabbu ardin ilayya walaula anna ahlaki akhrajuni minki ma kharajtu minki. Wallahi diýipdir Mekke çıkıp Rasulullah aleyhissalam Medine uğranna Mekke bakakydan yüzlenip wallahi sen yerin yüzüniň inki gawy ýeri sen nepdir. Allah'ın yanında da sen yerin yüzünün inki gawy ýeri sen ey Mekke diýipdir. Seni öz adamın Mekke'nin içindeki adamla meni içine jaýlaşdyrmana tehemmül etmediler. Meni goýmana jydamadylar. Şola çıkaransaň men senden barýan. Ýogsa men hiç wagtda senden aýyrşak ha diýip Rasulullah aleyhisselam şeýtdir çykyp gitdi. Ulamalar aýtdylar edepdendir. Umra gidilse, haja gidilse Mekke'den üzülüp Mekke'den çykyp gelýän wagtynda Rasulullah aleyhisselamyň sünnetidir. Mecbur bolup barýanna. İl günüm gözleşip duda. Wagtym dolda. Ýogsam ey Mekke sen yerin yüzüniň gawy ýerdirsiň. Senden mecbur bolmasam men çykjak ha diýip gaýtmak ulamalar aýtýar Rasulullah aleyhisselamyň sünnetinden niýe. Rasulullah aleyhisselam şeýtdirakadan çykarýarlar. Ýogsam ne bir bidereklik görýärler. Hemmesi ýagşylyk Allah'a çagyryp duran Rasulullah aleyhisselam. Mekkeň kızgın gününde gün ıssy şatırdap duran gününde Mekkeň çölünde bir ýaşuly garry zenana arkasyna odun safyp odun alyp gelýänna bir ýigit oglanlaryň biri, bir ýaş oglanlaryň biri, bir mehraban dogry oglanlaryň biri görüpdir bir ýaşul zenana Mekkeň çölünde odun saftyr, tiken saftyr, şolary alyp gelýär. Hawa kızgın bolansaň ýük demeňe agyr diýakadany getirmeň özümeki deýin diýakadan oň arkasyndan düşürüp ýaşul zenanadan göterakadan alyp gaýtýar. Hawa diýsen kızgın, Mekkeň ol çägeligi, gün defäňden şatırdap duran wagtynda, ýol diýsen daş, ýük diýsen agyr, şol ýaşul zenanaň agyr ýükün alakadany uzak mesire göterip gafsynyň agyny getirakadan ol ýigit oglan düşürýär. Ol ýaşul zenana aýdypdyr.
Janagul senden yol boyunca men ýagşylyklary gördüm diýipdir. Sen beter dogry oglan bolmaly, sen beter mehraban, hamrak, sen bir rahimli oglan sen diýipdir. Öýde duran zadyma ýok, saňa bir kire ýerine, bir zähmetiň mugabiline saňa berer ýaly öýde duran zadyma ýok. Ýöne saňa bir ýaşul ene bolaqydan bir zat tapşyryň, şon gaýym belle Janagul diýipdir. Aýdyby? Onda ol ýaşul denana aýdypdyr. Ewurlip Mekke baranda, Mekkeň bir çüntüräginde ýaşaýamyşdyk. Ewurlip Mekke baranda bir porhan, bir akyllançaşan, bir yalancı bir adam bolmaly, ady Muhammed diýerler. Şon gören wagtynda Janagul ene ýerine bolaqydan saňa tapşyrýan, imanna getirama ha şoňa, diýen zatlarynda inanama ha şoň. Şoň yalanlaryna da inanama ha diýipdir. Onda näme diýip beýdiýän? Ay beter ahlagy teleke, beter biderek adam diýerler. Öde bir akyllan çaşan niwe aýtýarlar. Şoňa da inanama ha diýipdir. Sen maňa eden ýagşylygyňa sen bir gawa oglan diýipdir, men saňa şunu tapşyrýan diýipdir. Ol ýigit oglan kim bolsa gawy? Ol ýigit oglan aýdypdyr. Hatta we in kuntu ana Muhammedinir rasul. Ey eje diýipdir, ey ýaşul zenana. Şol diýip duran adamyň, akyllan çaşdy diýip duran adamyň, ýalansy diýen adamyň, porhan jaduger diýen adamyň, şu gören ýol boýunça sen ýükün göterip gelen Muhammed peýgamber men özüm bolsam da şunu diýenmi sen diýipdir. Sen yalansy adamdyr, ýygyna düşme diýen, şo diýip duran adamyň men Muhammediň öz diýipdir. Sen inne de şikefiň diýenmi diýenne ol zenana aýdypdyr. In kunta Muhammeden fa ashhadu an la ilaha illallah wa annaka rasulullah. Hey Muhammed diýerler, sen özüň bolsaň, sen ýal dogry ýagşy oglan bolsa, deslap özüm iman getirýän taňa ashhadu an la ilaha illallah wa annaka rasulullah diýäqdan musulman bolýar. Ýagşylykdan başga Rasulullah aleyhissalamdan näme görýärler? Emma Mekke'de Rasulullah aleyhissalam yerleştirip bilmän ulla. Rasulullah aleyhissalam mecbur bolýar Medine'ye garşyn gitmäne. Mekke'den çykdy bir gözel. Mekke'den çykdy bir gözel. Medine'ye rawan boldy. Gören tac etdi serine, görmeniň çeşmi kan boldy. Hakdan aňa indi kelam, ady şem çıragul alem, muti boldy jumla alem, şeýle sahip zaman boldy. Dosa yetti bara bara, yedi göňi yara yara, her kim munkerdir olary kafir bi guman boldy. Mahtum ol Rumistana, çaldy gylyç Hindustana, Bedekhşana, Türkistana, yedi iqlimi han boldy. Bir salavat aýdylyň. Allahumme salli ve sellem. Rasulullah aleyhissalam inni hicret Medine'ye garşyn sahabalary ijade berýär. Şo wagtda Hazreti Ömer radıyallahu anh tamam hicret edip ýören sahabalara Hazreti Ömer arka çykyp bulary ýollaryny ferahim etýär. Inni Hazreti Ömer'iň özüne noba etýär. Muny Hazreti Ali'den eşdeýli. Hazreti Ali radıyallahu anh aýtýär: "Ma alimtu anna ahadan minel muhacirin hajara illa mutakaffiyan." Men muhacir hicret eden sahabalary hemmesin gördüm habarsızca Mekke'den Medine'ye garşyn çykyp gitdiler. Meger Hazreti Ömer ibn Hattab radıyallahu anh hicret etmeli bolan wagtynda nowa Hazreti Ömer'e yeten wagtynda Hazreti Ömer kılıcını daknaqadany ok ýaýyny, okuny ýaýyny boýundan geçiraqadany, ellerini atçak oklaryn alaqadany Hazreti Ömer Ka'ba'ga garşyn ýüridi. Ka'ba'ň döwregine Qurayşyň şu izzet berýän adamlar hemmet Ka'ba'ň döwregine otytdylar. Hazreti Ömer şolaň oturan wagtynda kılıjyny daknaqadany Hazreti Ömer Beytullah'ň daşyndan 7 gezek jaýylja tawaf etdi. Ondan sonra Makam İbrahim'in ýanyna gelip namazyny okuýdy. Soňramda üýüşip duralaň arasyna bardy. Şahatil wujuh, betbahtly yüz garaly, yüzüňiz gara bolsun sizin diýdi. Aýtça kefin nada aýdyp gitdi. Yüzüňiz gara bolsun siz betbahtly. Siz peýgambere teleke bolan kowm bolňyz siz. Yüzüňiz gara bolsun. Allah siziň burnuňyz ýere tüýkesin.
Allah siz dargasın neydi? Haysi bir adam hicret inni men novam yetti. Meni Ömer Medine karşın çıkıp baryan. Çıkıp baryan yerimde bellice yerden karşın çıkıp baryan. Haysi bir adam ejesini ağlatacak bolsa, çağalarını yetim koyacak bolsa, zinanasını ersiz dul koyacak bolsa, men ovumdan çıkasın, men iştadan çıkıp baryan ne kadani Hazreti Ömer radıyallahu anh başı dik bola kadan Mekke'den çıkıp kayıttı. Bir nefer yüzüne düşüp başarmadı diye Hazreti Ali. Bir nefer Hazreti Ömer'in yüzüne düşüp başarmani Hazreti Ömer radıyallahu anh Medine'ye karşın gitti. Hazreti Ömer Medine'ye Resulullah aleyhissalatu vesselam'den evunça varptır. Berra ibn Azib diyen sahaba, Medineli sahaba olaytiye, bize deslap Mekkeli sahabalardan, muhacir volkellerden Hazreti Mus'ab ibn Umeyr bilen Abdullah ibn Mektum. Bulan ikisi qari Kur'an okuyyalle, Kur'an öğretmeden sirin bula baryalle. Hazreti Abdullah ibn Mektum Resulullah aleyhisselam'ın ikilenci adan çatmıştık. Hazreti Bilal bilen hayzvir deslap bardı bula adan çekyemiştik da. Hazreti Abdullah ibn Mektum bilen Mus'ab ibn Umeyr bula evden gellile. Sonra Hazreti Bilal, Hazreti Sa'd, Hazreti Ammar bula Medine'ye gellile. Sonra uyuşuk gelelle Hazreti Ömer bolli. 20 nefer, 20 sallı ola kadani Hazreti Ömer radıyallahu anh Medine'ye gir kayıttı. 20 nefer bilen bile. Resulullah aleyhisselam haçan geliye dip Medine'nin adamları soradı. Hazreti Ömer ayıptır, bizim iyi yancağımızda Resulullah aleyhisselam de gelir diyakadan Hazreti Ömer radıyallahu anh Medine'ye akbariye. Ama Resulullah aleyhisselam Hazreti Ömer'den sonram geliye. İnni Hazreti Ömer aşkara Medine'ye hicret edakadanı bariye. Forsatimiz boluşdu. Yoksam Hazreti Ömer Medine barandan sonra bir vaka ele bolye. İçinde qaw gurrungle va yanına şol 20 nefer bilen bile barallan biri fitne düşüp Ebu Cehl arkasından izinden barıp onu Allah fitne düşürakidan yine Mekke'ye uğrup kaytiye. İnşallah on gurrungunu mufassal qaw içinde dersle vatdi. Bu mat vaktimiz bolli. Beter odağa eltmeyli. Gelecek çelesi inşallah ol fitne düşen sahaba kimmiştik. On gurrunu näme inşallah dersler bilen onu gelecek jelesede mufassalen aydar. Hudaý tebarek ve teala aydan eştellerden kabul etsin inşallah. Hudaý tebarek ve teala içerde daşarda kulak asalla vardır. Fezai mecazin üstünden beyleki yurtlarda kulak asayan doğançıklamız vardır. Hudaý tebarek ve teala bariňiziň din dünýäňiz abad etsin inşallah. Bir elham, 3 ihlas ötellemiziň ruhlaryna bagşlar ýaly okuýaýlyň. برای مشاهده ویدیوهای بیشتر به کانال یوتیوب سخنرانی های علماء ترکمن سر بزنید، مشترک بشید و منتشر کنید، اجر ببرید.